Salam ildeşler. Sapara salam. Salam aydın. Bağımısın, oğumuzun aydın. Umut Sapara. Buyur aydın. Sapara bugünkü temamız ya da ekrana çıkma sebebimiz diyeyin. Xitay barada olacak. Ya da Xitay bilen Türkmenistan'ın gatnaşıkları geleceği barada biraz şoların üstünde durup geçmekçi. Size hemen soru verin. Başarıp bildiğimce. Ve Dine Türkmenistan'da aslında Xitay bilen Orta Asya'nın stratejisi näle olacak bundan soň? Şu arada birazcık görün etsek diye sebebi bileşlerden de gelen yankı gızıklanmalar var şu arada. Şimdi bilýänimizden, başaranymızdan aýdyp bereriz. Men isleseň sapara bir açyp bereýin bu temany. Girişedi. Ya giriş yap bolmasa Xitay'ı hiç nemem yoktur. Giriş. Yani, Bilmeýän gitmişim, barmışım, görnýärlik, şondalyk nemem bardyr. Indi Xitay barada başlasak, sapara we Xitay ýanky birinji Xitaýyň nämedigine düşüneli biz. Xitay ýanky demokratiýa ýene oňýarlyk zat ýokdur. Xitaýyň bir kommunist partiýasy bardyr ýa-da kommunist rejim bardyr. Özlerini kommunist diýip adlandyrýarlar ýöne. Şuna gelme sebebi esasy nämesi ol ýani kapitalizmiň miweleridir ýa-da kapitalizmiň modelleri bilen şuňa geldi ykdysadyýaty Xitaýyň. Ve sonku 30-40 ýylyň içinde Xitay dünýäde beýleki döwletlere teredende has ykdysady tarapdan ýa-da ekonomik tarapdan diýip ykdysady sözüni aýyrmaly leksikonumuzdan ekonomik tarapdan dünýäde ýanky näme diýilýär-de birinji ýere ýani ösüşde birinji nämeni görkezýär we öňümüzdäki 10 ýylyň içinde Amerikanyň ykdysadyýatyny geçmeli diýip hasaplaýarlar Xitaýy. Indire tempi ýokary. Tempi ýokary, wagty ýokary. Indi şol Xitaýyň birazjygam taryhyna seredeli. SSR döwründe ýa-da onlaryň aslında Xitaýda halkyň sany kän bolan bilen o ýerde elbette taryhy bar, ondan öňkü taryhy diýeli. Entek imperiýalyň bar wagty, ýöne soň Xitaý köp wagtlap Ýaponiýanyň gol astynda bolýar. Yani Yaponiya bilen şunkuna mysal üçin Yaponiýanyň gorkýan bir döwleti Xitaýdyr. Xitaýyň güýçlenmelinden Yaponiýa gorkýar, sebäbi jogap sorarlar diýip pikir edýärler. Sebäbi Yaponiýa gaterwet nämeler hep donamaýdyp geçmeli Xitaýyň üstünde. Indi şu günde Xitaý dünýäde ýanky soft power diýip bilinýän bir güýje öwrildi. Soft power bolanda näme yumşak güýç diýmek bolýar. Yumşak güýji ulanyp basyp alýar diýeli döwletleri. Basyp alýar diýseňem dogry bolmaýan bolmagy mümkin. Tawin edýär, özüne bir arbitrna salýar. Ine şonu tawin edýär ýa-da garaşly edýär özüne. Garaşly edýär. Hawa ine Xitaýyň ykdysady ösüşini indi men Xitaýy bugünkü tema üçin taýýarlanyp bilmedim. Ýöne Xitaýy öňden hem gyzyklanýardım. Xitaý näle işleýär, ykdysadyýaty näme esasında. Xitaýyň ykdysadyýaty esasan Xitaýda näme bar? Ine ýanky işçi güýji bardyr. Dünýäniň hiç ýerinde bolmadyk işçi güýji bardyr Xitaýda. Mysal üçin Hindistanda da edil soňýarlyk ilat sany şunkun Hindistan Xitaýy geçdi. Ýöne Hindistandaky işçi güýji Xitaýdaky ýaly organizowany diýilýär sapara türkmençesi. Guramaçylykly däl. Guramaçylykly däl. Xitaý guramaçylykly bolan üçin Hindistanyňkydan ýani sany boýunça deň bolsa da Hindistanyň işçi güýjünden Xitaýyň işçi güýjüniň ýanky effektiwnes diýilýän nämesi 4-5 kat ýokarydyr. Ine şoň netijesinde Xitaý ýalňyşmasam 90-njy ýyllardan soň SSR dargandan soň başlaýar. Öňem edilen bir işler ýöne esasy göze görünýän ýerler şol SSR'ň dargamagyna dengeli. SSR dargandan soň Xitaýda ýanky Ýewropanyň we Amerikanyň tehnologiýasyny ulanyp iş yerleri döretmek. Mysal üçin iPhone telefonuňuz bardyr. Şol telefon Amerikanyň bir tehnologiýasydyr ýa-da Ýewropanyňkydyr. Ýöne şonuň öndürýän ýeri Xitaýdyr.
Ya Xitayda çok işçi gücü var. Arzan işçi gücü. Yani işçi sanı köp demek işin bahası arzan oluyor demektir. O iqtisadiyyatın bir kanunu. Yine şoň neticesinde Xitay soňky 40-45 ýylyň içinde işçi güýjüni ulanyp we strategiyasy sapara ine şoň ýalyk ýanky занятность населения diýilýär. Ýani orusçaýdan türkmençe bilmek. Ýani işçi gücünün meşgulluğu yani iş bilen meşgul bolýar. Meşgulluğu. Ondan Xitayň taryhyna seredip görersiňiz, açlygam bardyr, gaty erwet ýagdaýlar bardyr. Xitayda sebäbi ilat sany kän bolan üçin aňsat bäline sapara bilýändir, milyard sanyk o terçelerine kendi ýerine urlaran bolandyr. Ol aňsat zat däl, sen territoriýaň belli, territoriýaň başyna çykyp bilemek, o territoriýaň sana berýän önümi belli, önüm ekrançylygyndan ýenesine gelýän önümler. Şoň üçin ol aňsat zat däl, açlygam bolandyr. Ýöne soň şol Xitay ykdysady ösüşi bilen ýanky işçileriň meşgullugy ýa-da ilatyň meşgullugy ikisi bularyň bir-birine bagly gidýändir. Ykdysady datalary ýa-da ösüş datalaryna seredip görseňiz we işsizlik datalaryna seretseňiz ikisiniň arasynda negativ bağlantı vardır, bağlanışyk vardır. Ykdysadyýat ösdükçe işçi sany azalýandyr ýa-da tersine diýip bilersiňiz, ikisi bir-birine baglydyr bular. Xitay ine soňky 10 ýylyň içinde hemme ilatyny iş bilen üçin edip, Xitay bundan soň ösmek üçin ýa-da dowam edip bilmek üçin ösüşiniň olara täze işler we täze resurslar gerek. Sebäbi Xitaýyň öz işçileri we öz resurslary dogly özleşdirildi diýmek. Ve täze territoriýalar basyp alan ok Xitaýyň öz metodi var. Territoriýalar indi hawa Xitay ine şol problemany çözmek üçin nämeleri ulanýa diýseňiz, esasen men Afrikada eden işleri Xitaýyň gözüme çarpýar. Afrikada Xitay bilýär, Afrikada yerastı baýlyklary kän, yerüstü baýlyklary hem kän, ýani ekrançylyk yerleri mysal üçin Afrikanyň. Indi şolary Xitay özüne almak üçin näme diýär? Ine oruslar ýalyk ýa-da orusyň akly ýalyk olar ýaragly bu işler bilen girenok, basyp aljak bolanok ýa-da harp ulananok. Xitay karzyna pul berýär. Özem karzyna berýän pullar indi men eger birazjyk şol ykdysadyýatdan düşünýän bolsam, karzyna pul berilen wagty garşylygynda bir zatlar garant sorulýandyr. Ýa-da mysal üçin saparaga maňa pul berse, saparaga şol pulu ulanýyşyna belli bir derejede gözegçilik edýändir. Şoň ýalyk şerti bardyr. Ýoksa saparaga maňa pul berer, men o pulu alaryn bilemok. Öýme 5 tane telewizor alyp basaryn. Onu etsem saparaga bilýär, eger telewizor alyp bassa, bul maňa puluny izne gaýtaryp berip bilmeýär. Ýöne men şoňa traktor alyp pomidor eksem, izne gaýtaryp bilýär. Şoň üçin karz beren tarap pula belli bir derece ulanışına gözegçilik edýändir ýa-da käbir şertler bar. Aýdyň men pomidor ekip ýörüm, nerden bilýän? Yo, men hem ekçek bolýan şoň üçin. Ekip ýörüm hakykatdan. Yine ýöne sapara Xitaýa gezek gelende pul beren wagtda hiç hili garşylygynda hiç sat soran o pul berýär islendik döwletlere esasen bu ýani demokratiýaň ýok ýerlerinde bardyr Xitaýyň karz berýän döwletlerinde demokratiýa ýa-da parlament işlemeýän ýerlerinde kanun bir adama değişli ýerlerde diýip bir şey baýdaly. Edil şoň ýalyk toplumlara Xitaý karzyny pul berýär we aýdaly 5 ýylda üzmeli, 10 ýylda üzmeli şertnamalary var. O şertnamalar hem gizli. Ýene iň gyzykly ýeri gizli. Hiç kim bilenok onu. Ondan soň Xitay indi karzyna pul berýär, Afrikada mysal üçin karzyna pul berýär we ýol gurup berýär şolara. Ýol gurýar. Xitay özem şol Afrika döwletiniň karzyny izne berip bilmejegini bilenden soň berýär karzyna pul. İzne berip bilenok Xitay hem karzyna pul berýär. Soň näme diýär? Şo ýola el goýýandyr Xitay. Yine o el goýma indi ol iş edip bilmek üçin üns berýän bolsaňyz Xitaýyň soňky esasen 20 ýylyň içinde ýanky goşun üçin ýa-da harby nämesine seretseňiz, budjetine seretseňiz gat artandyr şol. Harbylara. Näme üçin? Sebäbi karzyna berdiň, hiç hili kanun esasında karzyna pul berenok, ol ýerde arada bir ýanky Dünýä banky ýa-da ýene şoňa benzeş
IMF ýaly guruluşlar hem ýok. Gönü Hytaýdan beýlek döwlete karz berilýär. Arasyndaky sözleşmede gizli bolýar. Şertleri belli değil. Ya da dolu açık değil. Pulun muktarı misal üçin görünenok, görkezenoklar. Yine şoň ýalyk ýagdaýda Hytaý hemişe şoň üçin özünden bir näçe etse ejiz döwletlere we kanunyň işlemeýän döwletlerine karz berip, soňam ýol gurýar, aýdaly karz berende de pul beren oksa para. Yani bir obyekt diýelim. O işini öde diýer. Berýän puluny işini öde diýer. İşine özede öz işçilerini işlediýär, soňam aýdaly zawod ýa-da ýene şoňa meňzeş gurup berýärler, soňam puluny berilmejegini bilýär, bermän soňam Hytaý şoňa el goýýandyr. O port demelerine medya sondoryalak. Hatta ine ünsüňizi çekeýin. Hytaýyň istendik ýa-ni karzyna salyp beren proýektlerine seretseňiz, ýa-ni döwletiň infrastrukturasy, ýa-ni esasy nämesidir? Altyapylaryna Hytaý nämetdir. Ýani istendik bir döwletiň ykdysady altyapysy Hytaýyň elinde bolsa, o döwlet nädip baýap bilýär. Ine ýani men aýtdym, şoň üçin garaşly diýär özüne. Ine basyp alma diýilende ýumşak güýç bilen. Ýani Hytaý gidip näme gurup beren ok. Näme diýen, ýaşaýyş jaýy gurup beren ok. Hytaý gidýär, ýol gurýar. Esasy ýollar bardyr döwletlerde, ýani logistika üçin ulu damarlar bardyr. Ol strategik tarapdan döwlet üçin wajyp bir zatdyr, proýektdir. Ýa-da aeroportlar ýene ykdysadyýetyň fundamentidir, ýa-da ykdysadyýetyň aşaňdaky esasy gan damarlary bardyr. Ýa-da kommunikasiýa esasy demeleri bolýar. O dogry. Çağalar bağı üçin guranok, park guranok, guryan obyektlerine karzyna edýän işlerine seretýän, ýa-da şol newit gaz daşaýan turbalar bardyr, ýa-da o newit gaz daşaýan hatlar diýjek. Ya yataklar, ýa newit gaz yataklary. Gaz newit daşalanyp diňe turba bilen daşalanok, başga transportlarda da daşalyp bilýär. Ine şolaryň proýektine Hytaý karzyna pul berip etdirýär. Etdirýär diýende öz edýär, ýöne başga döwlet etdi bolýar, karzyna bolýar, karzyny üzüp bilen ok, soň şol ýanky damarlary Hytaý ele geçirýändir. Ine ýani mende Hytaýyň karz pullary näre gidýär diýip iň esas ünsümi çeken ýeri ýanky döwletlerdäki esasy fundamental gerekli ykdysadyýet üçin gerekli ýanky altyapylary ele geçirýär. Akıllı deme aydın akıllı işleýärler. Indi şol bir wagtyň özünde de Hytaýyň içine seredip göreli. Hytaýyň içinde soňky wagtlarda üns berýän bolsaňyz ol 100 kameralarda ýanky emeli aň diýilýär türkmençe. Emeli esasly ulanyp İskусственный intellekt. Hawa, ine şoň netijesinde kameralar bar Hytaýda. Şol kameralar bilen adamlar, insanlar ýa-da ilaty kontrol edilýändir Hytaýyň. Ýani Hytaýdaky ilat öz ilatyndan häzir aýdypdys. Öz ilaty şol Hytaý üçin işlenen wagt, mysal üçin ýalňyş bir hereket eden wagt şolara minus gelýär. Ähli umumy kontrolum ýola goýulan. Ne totalny kontrol ýa-da umumy, ähli umumy kontrol diýilýär ýene şol zat. İslendik bir zat, mysal üçin metroda ýalňyş bir hereket eden wagtyň minus gelýär, ýene minus gelýär, ol minuslaryň köpelmegi bilen seni hatda türmäçe alyp gidip bilýär ýanky minuslar. Plus gelen wagty şol bir plusyň ýene minus gelse plusyň aýrylýar, soň iň soňunda işleyen işinden ya da yine bir nämeden şol sistema hem seni ya cezalandırýar, minusun köp bolsa, plusun köp bolsa da näme diýilýär ona? Seni diýme ýokary çekýärler. Hawa, plusun köp bolsa da şonu ödüllendirýär. Yine şoň ýalyrak bir sistema urnapdyrlar. Indi ol sistema elbetde gowy sistema diýip bilersiňiz. Ýöne gowy sistema diýende şu tarapy bar. Haýsy bir hereketiň gowulugyny, erwetligini kim keskitleýär? Sonra. Kim bilen ok, bir adam keskitleýändir belki, ýa-da Kommunist partiýaň özü keskitleýär, ýöne beýleki milliard adamam şonu ulanmaly. Ne şo tarapynda problema bar. Ondan soň Hytaýda
yankı näme tarapy bardyr. Xitayda ýene bir zat aýdaýyn saparaga. Milletçilige ya da millete karşıdır. Xitay dine de karşıdır. Din diye düşünce de yoktur. O zatlar yanlıştır Xitay üçün. Yine näme vardır? Doğu Türkistan mı? Yo, Uygurlar. Uygurlar vardır Xitayda. Yine şolar bilen hem ildeşler sizden haýyş gyzyklanyp görün. Xitaylar nähili şolar bilen işleşýär diýen ya da nähili şolary yine terbiye diýmek yine şo zat bolýar. Terbiyelejek bolýarlar. Asimilir de diýerler ýeki terbiýelere deme del. Yok, terbiye sözü bilen şol söz bir bolýar. Men üçin bolýar sebäbi insan şahsiýet bolmaly, ol öz özüni özü şekillendirmeli. Başka terbiye diýmek hem başka bir tarapyndan bir adam şekillendirilýär. O bolsun, elbet bolsun tapagy ýok onun. Ýöne Xitaýyň nämesi şoldur. Ýani güler ýüzüne, ýenesine seretmen Xitaýlylar hemişe güler ýüzlüdür. Yani islendik men kän Xitaylylarla karşılaşıp gördüm. Olar güler yüzlü ýöne o güler yüzlü diýmek oňa da adam, erwe de adam diýen düşünje var esasen ama Orta Asyada. Tamam. Ama aldanma. Yani hakykat oňalyk aňsat bir zat däl. Ine indi taparaga sonra gelýär. Xitaýyň ykdysadyety, ýani şu günde Xitay dünýäniň öndürüjü güýjüdür. Öndürüjü güýç diýmek energiýa gerek oňa öndürmek üçin energiýa gerek. Şimdi ol energiýany we Xitaýyň ykdysadyetine saparaga islendik döwlet olaýsyn. Eger ykdysadyetinde ösüş dälde stabil ýa-da gönü çizik bolup bilýärmi? Siz gördüňizmi şoňalyk bir ýanky grafik? Ykdysadyet hemişe ýa ösýändir, ösmeýän bolsa ýa aşağı gaçýar. Ol gönü çizikde gitme mümkinçiligi ýok. Indi Xitay hem şu günkü ykdysadyet soňky 3-4 ýylda seredip görüň. Ýuwaş-ýuwaş ýanky gönü çizige dogry gidip barýandyr. Bu diýmek näme diýmek? Ertir aşağı düşýär. Indi ol problemany çözmek üçin Xitaýa energiýa gerek. Energiýa birem işçi güýji gerek. İşçi güýji hem täze bazarlar, täze obyektler, täze territoriýalar, o ýa baswalma dälen ykdysady nemeden şeýlerek. Baswalma diýende ýaragy nämedilen op, tamam ine Xitaýyň 1 milliard ilat sany var ine 1 milyard 450 bolmaly şu şeýlerek mükän diýen. 1,5 diýwala tegeleklep ertir ýetdiýe bolar. Yine inde şonu yankı ykdysadyety ösüşünü üpçin etmek üçin ve 1 milyar 450 milyon adamı garyn doyurmak üçin yine Xitay saparaga näme etmeli diýip sizden soraýyn. Näme aýdyň Xitay bir gaty o kän milletli men Pekin köçötünden eşdirýän elimde ama Türkmenistan bilen demeden de hakykatdan hem Pekinin bir köçötüniň ilat sany Türkmenistanyň ilat sanynyň gaty känne biraz eýlek nemeden telpeklerin hani Türkmenistana karşı telpeklerini zyň diýse daha ýalak boljak ýagdaý bar. Neme? O Xitaýyň ilat sany buny düzgüne salmak, ýaşar ýalak dowamlylygyny, ötüşini üpçün etmek gaty uly problemadyr. O buny epetli ýyl başardy. Ýani 90-njy ýyllardan beri mükän diýen Xitaýyň tempi 7-8% ona yeten wattlara mollu da yıllık temp rost diýerler. O bu tempi bazar saadiyeti bilen garışdyryrak bu Xitay modeliýalak model nemetinde gitti de. Şoň üçin hemme zadyň bir prioritet nemesi bardy. Soň neme mümkinçiligi diýeň türkmençe aýtjak bolayyn. O şo resurslary Xitay ulanyp soňuna golaýlady. Şoň üçin daşary neme gaty giňden açylyp başlady da. Afrikany bilmedim beýleki oýunçulardan has giň territoriýany işläp bildi diýeň. Bunu batwal diýmek bolanok.
Afrikan gatı köp yerinde o barajlar urya, yollar urya, o portlar urya, soňa meňdeş nemeler, yollar. Näşol hem iş yeri hem çiğ neme ýa-ni gerakly yer ýa-ni resurslar mätäçde Kytaý. O çöregem şonnalyk çöregi bular tuýýerler aýdyň. Bular çöregem bitgeşik. Bilýäňdämi şol bular känur buğday bilen känur işleri ýokdur. O şu Uygurlar da hatlar olaýmada. Bular ýa-ni Türkmen palawa däl bolýany tuýýändirler. Ýeke Kytaýlaram däl Japonlaram şonnalyk Kareýlaram şeýlerek mükemmel. Tüy var tamam yankı makaron. Çörek yani yok. Çörek. Ýöne iň soňy ýankylar bir ýerde bitmeli. Demetmeli ol şu ada çözülen olur ýalak problemleri Türkmenistan ýalak ýanky toğun buğduny näme diýilýär oňa paýok o çuradurup nemet berenoklar. Şo 1,5 milyar adam bolsa bunu bellek geçmeli aýdyň ýöne. Ýöne Hytaýyň bir neme zady bar. Gelecekde bulara gaty uly problema döretmeli, döretdirerlerim sebäbi Hytaýyň ösmesini islemeýän güýçler bar da. Onu gepläp oturmalylar. Belli innim bu zatlary problema nirden bolar? Bolmaly nemeti ne diktator döwletler, awtoritar döwletler, etati müşterileri şolar. Buloňam agramly bölegi atylyna nelegitimli diýilýär. Resmi ýalak görünýär, resmi däller. Men Türkmenistany mysal getirip berýän. Türkmenistandan ýa-ni Berdimuhammedowyň ogly bilen gol çekişýändir. Onuň kart pul berendir, ýa bir zat edendir. Dönüp Berdimuhammedowyň ogly kim? Türkmenistanyň eýesdäl. Demesdäl. Ýetir, täze Türkmenistan gurulur. Onun Hytaý pretende bildirildi. Yani bergiňiz var şunça diýse, kime berdiň diýip soramaly bor şeýlen. O golu kim çekipdir? Berdimuhammedow mysal üçin. O bitden Berdimuhammedowdan al. Diýmäli, halkara kanunlar boýunça hak vardır. Şeyde de bolmalydyr. Hytaý güýjüm bar. Bulary haklaryn diýip bilýän bolmagy mümkin, onu bilemzok. Ýa-ni bularam, ýa-ni Türkmenistan ýalak döwletlerim hezletip alýanyň sebäbi arkamda şular durur diýär-de. Bergi wa bolsa diýär, o pulny aljak bolsa men ogramaly diýerler-de. Olaram berenlerine berýär, bize şunu ogramak üçin mätäç diýär-de. Şu taýda şolar ýalak bir dilemma bar. Aýdyň bu men özüm bolsam ýa-ni ilk ulak ýurt, ýa-ni Türkmenistan diýilen ýurt eýetine gowuşmalylygyny agrak geçecekler. Men ýa-ni toprak halkyň eline geçmeli. Toprak halkyň eline geçenine toprak halkyň näýem watany bolýar-da. Biz watanymyzy watana öwürmeli diýip aýdaýyn. Onuň watanyň eýeti bar bolsa, oň üstündäki, aşağındaky yer üstü baýlyklarym şu milletiň
vatanın, eýetiniň mali battıkları oluyor da. Onun bunu yon biri, yani Berdi Muhammed fiyalak biri ya da Niyaz fiyalak biri. Kol çekiptir, näme edipdir, siz kolunuz vatı devlet näme diýilen hekayeler ortadan kalkmalı bolýar. Hatta men güýçli, men näetdemem allaryň diýip näme diýen bolmagy mümkin bolýar. Bu waty ýalňyş zat, ortaýa Ukrainany näetdemem ederin diýip bardy da. Ýöne onu buňa etdirmediler. Türkmenistan, Xitay nemesinde de şolorýalak bir ýagdaý bar. Orta Asya döwletleriniň beýlekinde de. Sebäbi yalandan saylaw geçirdik diýip prezident bolýan demeler bar da. Saylaw postsovet bölüm nemesinde, prokuraturasynda hiç bir nemesinde döwletinde şuulkun bir doğru şekilli saylaw geçirilmesi mümkün derler. Sebäbi altyapysy ýok da. O saylaw geçirmek üçin o altyapy bolanda da kıyınlygyny näme şu Türkiýede görüp görüyorsunuz. O şu taýda da şeytanlyk edilýän emedilýär. O da näýle saylaw bolup bilýär. O bir ikinciden bu döwletlerde konstitusiýa ýok da. Badyk görkezýärler bolar. O konstitusiýa diýilen zadyň bir altyapysy bolýar da. Güýç aýrymlygy mysal üçin aýdýanda. O döwlet bir adamyň elinde bolsa, o taýda konstitusiýa diýmek ýüňden bolanokda. Diýmek o şol bir adam legitim bir döwlet eýesi derler. Bir adam döwletiň eýesi bolup bilir o. Xitay bu zatlary bilýändir, bilse de güýjümiz bar, dememiz bar, çözür diýär. Xitay bilen mysal üçin Finlandiýa bilen ýa Türkmenistan bilen edýän zatlaryny edip bilýänler. Ya da Orset, yani Finlandiýa bilen edip bilýän zatlary edýänler. Sebäbi ýurdum eýesi bar. O eýesi hökman bir güýçli bir zat bolmaly. Finlandiýa ýurduny edare edýän o esasy 4 tança gyýjagaz. Aydın. Şulon İngiliz'in 34 yaşında, kiçisi 32 yaşında. Şulon hemmecenin toplap alanda ağrımları 150 kilodan kendilerle. Şu Orsiye'de kapa tut neme dik durup bilýär da Orsiye'nin karşısında. 4 tança gyýyp. Bizde sapara münglerçe kahramanlar var yani. Orus diýse İti boljak. Natada giren oktu, natada kapa tutup bilýärdi. O ýirjek gelýärdi. Biz garaşsyz diýärdi. Gerek bolly çözmem tapýarlar. O ýaşy çykdylar. Orset Orset bilen iň uly granis şulonky 1000 kilometre boly, ýani köprek bolmagy mümkin. Finlandiya estrem girip gördü. O yani Stalin ýeňip bilmedi 39-njy ýyl. Maskara olup çalyp. Maskara olup oturup çykdylar. O wagt bu goýulan atalar, babalar wadyr rolüň ýöne. Näçe mutal o ýurt akyl bilen ýöredilýändir. Onuň ýurdun birinciden eýesi bolmalydyr, ikinciden cehalet döwlet dolandyryp bilýänler. Cehaletin töweregine jahil ülkeýändir, jahilem hırsyzdyr. Bolmasa jahil döwlet ýönetmäler barbada şu taýda oğurluk var diýip. Yani garanç var diýip barýarlar. Bu döwlet dolandyrmak biýdis. Yani garanç etmek, hyzmat däl. O düşünce postsovet demesine mene entek duşamak da ortadan başlap beýleklerde sen. Yani cehalet yok bolsa, yani işini bilýän adam bedenine, işi bilýän adam etip bilýändir. Ne şu döwlet gurulşy ne diýdi?
bunu dine bilen adam edip bilendir. Ol arası adam, hapa adam, halal adam, haram adam, yeme adam. İşil bilmeyen orada hiç tadı yaran nokta. Halal ol, nun tapar halal ol. O yani Tapara on yalık näme yok. Bir adamın hili halal haram onot erwet diýip düşünýär. işini ya bilen adam, o işini bilen adam etmeli. İşi bilen adam etmese öz başına özü hoptur o. Ine o bolup biler işini bilmeyen adam iş üçin hoplu bolup biler. Döwlet üçin hem hop. Yani bulon owurlanyň bulon getiriyen ziýany deňeştirer ýalak däl. Taýta bit üçin onun 5 milyar dolar verip atel salyp berlerdi şu wagt. Türkmenistanyň ähli atellerini talagyda demeden onun 2 milyar da geçýän kendiňe. Onun adam ýaşany ok aýdy. Sene bilýänsiň hem onu. Taýta bitsiz Türkmenistanyň atel ýokdur. Ähli turistler nemesine dikkatine neme diýen. Şonu inanmasan gidip barlak görüp men gidip barlamamam gerek gelle. Yani 50-60% doğru işlemeyen ateller. Yani bir aydan son kanalizasyası duruşuna neme diyendir. Yani takip yok çıkandır. Onu derman bilenim yok edip bilmeyen, Araslavam yok edip bilmeyen. Onu Türkmenistan'a da aeroportum yapık. O da bir neyse milyarda salınıp hem şu sallanların belli değil. Yani akıl olmasa edilen zatlar şu zatlar. Sapra. Indi konstitusiya diýdiňiz da, ine konstitusiýanyň ýoklugy aslında konstitusiya içerki ilat üçindir ya da döwletiň içi üçindir. Mysal üçin konstitusiya Xitay üçin ya da Orus üçin ya da islendik Türkmenistany ulanmak isleyen döwletler üçin Türkmenistanda konstitusiýanyň bolmamagy olar üçin gowzatdyr. Konstitusiýasy bolan döwlet ya da konstitusiýa işleyen bir döwletde içerki tertip düzgün bar diýmekdir. Yani ol içerki tertip düzgün hem daşından bozup bolanok ya da aňsat ine Finlandiýany mysal berdiňiz. Finlandiýany alıp bilerlermi? Alıp bilmeýärler. Sebäbi Finlandiýanyň içerki tertip düzgünü, ol tertip düzgünü konstitusiýa, ýani özleriniň guran tertip düzgünü. Şoň üçin onu ütgetmek diňe özleri edip bilýär, daşından biri ütgetip bilmeýär. Şoň üçin Xitay'a Türkmenistanda konstitusiýanyň kanunçylygy bolmanygydyr we Xitay şonuň bolmamazlygy üçin hem men pikirimçe ýanky gaýrat görkezer diýip pikir edýän. Orsa edemedi şoň ýaly edýärdi ýani baslyp alnanda. Berde ýene şoň ýalyk soraglar bar. Sapara bir sany sorag diýin ýa-da umumy aýdyp berseňiz ine şonu. Öň ine 30 ýyldan beri Orsuň elinde, ondan öňe Orsuň elinde ýene şoň ýanky hibrid ýagdaýda ýene Orsa gol astynda Türkmenistan ýöne şu gün ine Xitay Merkezi Aziýa döwletleriniň prezidentlerini toplap yığınak diýip aýtjak. O başga bir zat diýilýär, o suat ýadyma düşenok bence. Summit. Hawa yığınak geçirdiler. Olam nerede? Yani Tang dinastiýasynyň köşkünde. Tang dinastiýasy diýende näme bolýar? Näme üçin o ýerde geçirýär? Xitay dünýä bir ýanky mesaj berjek bolýar. Tang dinastiýasy Orta Aziýany kontrol eden bir dinastiýadyr tarihde. 7-nji asyrdan başlaýan, 7-nji asyr, 9-nji, ýa 7-nji 10-nji asyrlar arasynda. Ýani Xitaýyň bärde diýjek bolýany Orta Aziýa menki diýe sebäbi görüp otyr. Xitay görýär ýene Orsuň eýem Orta Aziýada güýjüniň ýokdugyny. Gynansak da Orta Aziýanyň özü ýa-da ýene türkmenlere görüp bilen okşony. Entegem Orus diýip görler, ýöne Xitay we dünýä görüp otyr. Xitay häzir ýyňnaýa Orta Aziýany we ýene dünýä diýen zady Orta Aziýa gelmäň, ýa-ni Ýewropa, Amerika ýa-da beýlekleri. Orta Aziýa menki diýe. Bu çan ine şo zatlary Xitay ýanky görkezip otyr dünýä. Xitay ýani Orta Aziýanyň prezidentlerini toplap, ýani Tang dinastiýasynyň köşkünde ýa-da şol köşkde ýygnak geçirýärler, bir näçe surata düşýärler şol ýerde we onu bu hereketiň özü dünýä ýanky bir mesaj berjek bolýar Orta Aziýa menki diýe. Orusy ýa-da o ýerden çekileni diýmek. Indi türkmenler şuna razylaşarmy Saparaga? Ýani ýa-da Orta Aziýa
halky ilatı diýin, ine şol Hytaýyň gol astyna geçmäne razylaşarmyka? Ya gowy bolarmyka Orsuň gol astynda bolandan Hytaýyň gol astynda bolmak? Diýip Ýeme, ine Uygur barada gurrun etdik de, şeylen alba yani aydın. Uygurluň ýagdaýy şo barada bir argalyklanyp görüm. Şolarym Oğuz yani türkü milletden Oğuz nemetinden dilimiz gaty ýakyn din däpdes. O gaty ýakyn hemme adamda ýakyn palawymyz hem şolonky yani böreğimiz hem somsamyz hem yani kendi adımız yani Uygur nemeti bir wagtlar yani Hytaýy edare eden bir millet tarihi seyretken şonalaktır. Ýöne soň şu taň nemeleri ispakana çendi gelýär. O wagtanyň çärjüň şu am derýän kerki taraplarına çendi. Alya hakykatda da ýani şol köşkde geçirilmesi dünýä gaty aydın esiş. Türkmenlere elbet ýeke türkmenlere der orta diýär. Biz adat bolmaly. Ne Ors, ne Hytaý, ne beýleki diýilen neme aşana ýermeli diýilen bir düzgün bolmaly. Bu düzgünü menge nemem yapayım götürün ok bular ýalak demäni biriň o ten taýy bolanda ulu bolanda ol biri haňa tabin bol diýenden ýalak deme bar. Ýöne goňşyň ýa-da başga döwletler samimy bolsa hemme jesi bilenem deň hukukly söwdat edip bolar, gatnaşyk edip bolar bolýan ýöne görülýän mesajlar nemeler eýiliň nemeti däl. Mene bir ul palaji tildady göremok. Ne täze Türkmenistan gurulsa biz Hytaý bilen Ortiýet bilen başga da haýsy döwletler bar bolsa ýöne ösen döwletden ütköşük uly nemeleri kontraktlar ýok. Ýöne şu ordanky Ukraina'nynki Hytaýynky emme jesi gözden geçirmeliler. Yani kanunu dälle. Yani Türkmenistan bilen edilen demen legitim näl hökümet bilen edilen kontrakt kanunu bolup bilmeýärdi. Yani legitim näliňi demesi bular Türkmenistanyň ýa-da ýurduň eýeti. Eýeti halk bolmaly. Ilkulak ýurt halkyň eline geçmeli. Şoň şunu aýdýanlar, biz toprağymyzyň eýeti bolmaly ilkulak. Toprağın eýeti bolman teň watanyň bolup bilen ok da Hytaý. Şoň üçin ýani şular ýalak rejimi aýakda taklaýanlaryň büyük sebäpleri şol bularam nemäni ya Orsdan ödleýändir howaty nemeni ýani paddeşkasyny ya Hytaýdan öz başyna neme derler tigirteler ılgap barýandylar. Gönü özüm leppeý diýip barýarlar. Ortada şonu alakdyr. Tapawdy ýok. Bular sebäbi özleriniň ýani arkalaryna halkyň ýokdugyny gaty gowy diýerler. Arkasında halk bolmadyk rejimler ýani eden zatlarynyň hemmejesi ertir tormaly bolsa ýani berdim bolmaýardan berýin ma bolsa alýan ma bolsa şondan o diýip nemetmeli. Benim pikirim şeylerek aydın. Sapar ağa şol elbette bir döwletiň gol astynda bolmak diýmek indi garaşsyz diýäs, ol biz sözde garaşsyz, ýöne iş ýüzünde garaşsyz däl, hiç haçan bolmadyk. Ine ýöne bir zat
Türkmenistan'dan Karaç'tan alandan sonra Orsun koşunu katı giyiş çıkandır yani. Ne için Orsun koşunu Türkmenistan'da galya, ne için Afganistan'dan Taliban'dan koruyamış Türkmenistan'ın. Yani Taliban'a seyretken elinde dine Orsun yaraları var Taliban'da. Ve Taliban'dan Orsun katnaşığına seyretken dost olur. Ne için sen öz dostundan bir devleti koruyan. Yine Xitay'a medil son yalı olup bilirse Xitay ile Taliban'ın hem katnaşıklarına ildeşler seyredin. Bu zatların hemmesi vardır internetten eğer yani araştırmayan olsanız hemme malumat vardır. Kim Deme aydın sözün ağzında benemi bular şol hopi ödler döre diýerler. Soňam ödler şonu goýarlar. Gorjak o demet diýerler. Ne şu wat edil şu wat o wantana bolýan demeni aýdyp bereýin. 1 milyon oğlay yani dinar medreselerde neme yetiştirýärler yani gelecekte Taliban etkeri olacak, etkeri yetiştirýärler. O din uğru diýip bakana bilen neme diýerler de. Şol 1 milyon oğlay onu Pakistan'dan yani Arap demelerinden bir yerlerden finansiýe edilýär. 100% o wagtdan olarýarlyk yani bular finansiýe edilýärlik ýagdaýlary ýok. Şolar orta aýda üçin taýinlenýär. Yani bunu açık aydalı. Bu orta aýdan nemetine ulu problemadır. Bunun men sidi şolardan gorajak diye Xitay bir ortam çok pulny nemetinden aýla uly ýollar bilen şolar finansiýe edilýärler. Sapara ine men Taliban bilen Xitay'ın gatnaşygyna sereden diýende arada araçy bardyr, olan Pakistan'dır. Ýa Pakistan'dan Xitay ve Pakistan yani Pakistan Xitay, Pakistan Taliban'a sereden. Hava etil soňalyk yani bu oýunlar şeýle oýnanýar. Ýöne bolup dur. Ne bizim bazar waýymyz bardyr. Yani o wagtda kontrolýär neme bolup ýörür. Şo bilýändir, goýulýändir. Ne bazar way haňada ýatlar. 1 milyon oğlay medrese o taýdym daýil ýetiştirilýär. O. Ödem köpüsi Türkmen özbek şolar ýalyk neme diýerler. para biz kän uzun olmaly del diýerler başlyklar. Bor, lepbey, diýen oldular. Yankı ildeşlerden o haýyşyny bu zatları öwreniň belki başga has giýiniş ve bu videonu ya da maglumaty diýeň Türkmenistanyň içi bilen daşy bilen türkmenler, özbekler Orta Aziýa, İslendik yankı ilaty bilen paýlaşjak bolun. Yani bu yok belki hoplu däldir, gowy görünýän ya da gowydur diýip pikir etýän bolsaňyz ondan onam çykyn düşündürün. Sebebi Türkmenistan'da ertir bizim neslimiz ya da bizden sonraki nesillerim yaşamalıdır. Yani yaşaryalık yer koyup gitmek için bu zatlar vacip zatlardır. Bizim videonu paylaşın diyemiz yok. Bizim videonu paylaşıp bilirsiniz ya biz neçe derece profesyonel düşündürüp bildik. Yani hakikaten o düşündürüp bilen belki kanallarım vardır. YouTube'da vardır, başka yerde vardır, televizyonda. O bilýänigem bolsa düşündürüm çykyndaň. Bu zatlar halk bilen paylaşmalylar. Yine bu yöne zatlar yani Taliban meselesinde ne edip bir devlete hop döredilýär, soňra ne edip şol devlet gorulýar. Bu oyunlar ulandır oyunyalıktır yöne onyalık ulam değil. Aslında birazcık taş döwrüne sereden wagtda görünüp bu zatlar. Şoň üçin hökman bilmeli sebäbini watan ya da sen devleti yamanlaýaňyz, devlete eýdiýäňiz, biz devleti Xitay'a satamyz o ýöne satýanlara sesiniz çykan ok, watany satýarlar. Olar kahraman diýilýär. Ýöne bu zatlara aýtýanyna da bilemok näme üçin oňalyk bir düşünje var bizde. Şoň üçin ine watan diýen bolsaňyz bu zatlar hökman suratda bilinmelidir. Ýaýradym. Kommentaryada yazın eger giňişleň gerek diýen bolsaňyz biz bunu has birazcık araşdyryp ya da taýýarlanyp soň ýene de bir gysgaça bir ýarym saatlyk bolýan bir çykyş edip bileriz Xitay hakynda ya da Xitay bilen Türkmenistan hakynda bugün birazcık giňişler Xitaýan tanaly diýdik sebäbi diňe saparaýna Türkmenistan'da bir zat var. Dünýäniň Türkmenistandan waratdygyny pikir edýär adamlar. O şeýle bolanmy mümkin näme? Ýöne
Karıwın içinde şeyle görünýändir. Aýda. Bilemok. Türkmenistandan başga döwletlere hiç üns berileni seredilen ogam ýanky Ýewropa diýen dolan kellesinde näme janlanýa ýa-da Günwatar diýende näme janlanýa, Orset diýende näme, Orset diýende de köp adam şol Moskwa, Putin diýip pikir edýär. Ol hatda şu Orset'in tokoylukdan warat bir ägirt uly tokoyluk territoriýasy barlygydan bilýän däldir türkmenler. O diýende aýdyň näme şu barada men bir sözle maýdaýyn. Bilmedim 70 näsinji ýyllar ol boli. Ýa-ni Yakutska bir samolyot Pomodor akitdik. Bu ýa-ni Novosibirskden näçenli 10 saat näme uçdy. An 12-24 şolar ýalak samolyot. O çok bir adam ýok da. Bir sıra ne öy ne näme hiç saat ýok. 6-7 saat samolyot uçurnadı şonala. Aňyrty berdi ýok. O adam diýerik zordan bar ýanda. Orta şonalak ýurt. Sözüň bölüp aýdym. Sen näme o Cennet bilimi yok. Sağ olun Sapar ağa. İyileşler sağ olun. Bolýar, sizem sağ olun. Sağ olun, iyileşler, sağlyk.